Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow sentýabryň başynda Aşgabatda Parfiýa şalygyndaky köşklere meňzeş myhmanhana gurmak teklibini orta atdy. Emma çeşmeler şol sanyny Azatlyk Radiosy bilen anonim şertde gürleşýän hökümet resmileri döwlet serişdelerine gurulan myhmanhanalaryň, sport desgalarynyň köplenç boş duranlygyny we döwlet gazynasyna ýük bolýanlygyny habar berýärler. Türkmenistanyň milyonlarça dollar serişde durýan guruluş proýektleri prezident Berdimuhamedowyň hut özüniň şertnamalary gol çekmegi, soňalaryň guruluşynyň barşyna ilgiderli gödäwçilik etmegi we dawarly açylışlara gatnaşmagy bilen dowam etdirilýär. Emma olaryň ýurdun ykdysadyýetinde oýnaýan rolu barada ne ministrler kabinetiniň mejlislerinde ne parlamentde hasabat berilýär. Berdimuhamedow soňky myhmanhana teklibini Türkmen hökümetine 500 milyon dollar çemesindäki serişde düşýekdi gaýdylýan garagum we nusoy otelleriniň guruluş prosesine gödäwçilik çägirini orta atdy. Şol wagtda soňky 10 ýylda ýurtda iň köp ölen zadyň myhmanhanalar we sport desgalary bolanlygy, ýöne olaryň diňe çykdazy getirýäni gaýdylýar. Mysal üçin Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen anonim şertde gürleşýän iki resminiň tasdiklamagyna görä, geçen ýyl açylan 70 hektarlyk golf meýdançasy ulanylman ýatyr. Ýogsa onuň otlaryny gurutman saklamak üçin ummasyz suw harçlanýar. Şeýle resmiler Aşgabatdaky Olimpiýa şäherçesinde gurulan sport desgalarynyň köplenç ulanylmaýanlygyny aýdýarlar. Adi oýunlar geçdi, sport desgalarynyň hem bazar sogurly. Olar diňe daşary ýurtdan gelen ýokary derejeli adamlara görkezmeseler ýa-da Olimpiýa myhmanhanasynda ýygnak geçirmeseler başga zada ulanmaýarlar diýip ýerli resmi aýtdy. Başda adamlara abonent biletlerini satyň. Sport desgalaryny beden terbiýe institututynyň bazasy hökmünde ulanmalydylar. Emma bular gurrun bolup galy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň paýtagty we hazaryň kenaryna beýleki vilayatlarda gurulan gymmatbaha myhmanhanalaryň sany inni 100-den geçer. Olara yüzlerçe milyon dollar harçlandy. Emma bu çykarlan çykdajaryň haçan ýerine geljegi belli däl diýip ýagdaýdan habarly resmi adynyň aýdylmalylygy şerti bilen gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýyllyk Oğuz kent ýaly myhmanhanalara yerli adamlar ýa goýberilmeýär. Ya dolar Türkmen raýatlarynyň gurby ýeterden ören gymmat. Türkmen metduaty ýurtda gurulan sport mektepleri ýerli-ýerine gurulýan we prezident Berdimuhamedowyň ýakyndan gatnaşmagyna geçirilýän sport şäherleri barada mahabatly sözler ulanýar. Emma ýerli çeşmeler soňky ýyllarda gurulan onlarça sport mektebiniň köpüsiniň boş haňlap duranlygyny habar berýärler. Sport mektepleriniň köpüsinde sport inventarlary ýetmezçilik edýär. Şeýle dolary gaşyna ýylatmak, tomsuny sogatmak işleri ýola goýulmadyk. Iň esasy mesele bolsa ol ýerlerde çağalar bilen türgönleşik oku geçerýäli ýa-da ýurdun ýygynly kamanalaryny ýarışlara taýýarlar ýa-da türgönler, moğlumlar ýetmezçilik edýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran sport resmisi Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gurrun berdi. Prezident Berdimuhamedow döwlet serişdesine gymmatbaha myhmanhanalary gurdurmak praktikasyny öňkü prezident Sapar Murat Niyazdan miras aldy. Niyazowyň inisiatiwasy bilen Aşgabatyň Çanlybil çaýolunyň uğruna gurulan 30 golay myhmanhana uzak ýyllar boş durup, olaryň 3-den biri daşary ýurt firmalaryna ofis jaý hökmünde berildi. Käbir daşary ýurt ilçhanalarynyň goşmaçy ofisine uğurly diýip Aşgabatdaky çeşme habar berýär. Bellemeli ýeri myhmanhana sport desgalaryny gurmak aktivligi Türkmenistanyň soňky 10 ýyllardaky iň agry ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýän wagtyny dowam etdirilýär.